erti namazlarda ya ikindi namazlarda bir bolyan ýagdaýda yetişernip oğraptır. Ohum baryaqa mescide yolla görýe cemaat okaptır, okyptır, ýygyny urup gelýär. Wah men cemaatdan galymmy diye şoňa da Hudaý iki sogap berjek dipdir. Bira cemaata yetişerliginiň sogaby, wah men cemaatdan galym diýip bir qynanýa, şu qynalýanligini de artykmış sogap berjek dipdir. Şide şoňa bir gaýgy da, bir narahatçylyk, bir qynanmaň, narahatçylygyň, gaýgyň Allah'ın ýanynda en kadar şu yerde de şehetde de Allah şoňa sogap padaş berjekdir. Cemaata niyetine yetişmek bady, ona bir sogabyn berjek. Wagt yetişip bilmedim diýip ýüregine bir agramjyk düşýär.